Ir turup köprüğe işlemeyi karar etdim. İkinci günler İngiliz diline öğrenmeye giriştim. İlkler kıyınçılık çekersin, son işim yeňleşer deydiler. Medeniyet Ministerliğine can ettim. Bir günden skripka bilen fortepian üçün yalan variasiyalarımın amala aşıracaktıklarını söylüverdiler. YouTube'a dahilli malumatlar ile gırıklanyan, Haçaturiyanın Spartağını okuyan, men bu baletin şeýle şöhraty eýe bolanlygyny adalatly hata edýän. Nurhal Mehmedov kim değilse görýärem ol bir neme var da. Talant näme diýip soraýarlar da. Sağdan başka hiç sağda kulluk etmedi adam. Dünyada sağdan başka hiç sağda kulluk etmiyor. O adam ömrün ahirine çenildiğine sağ, içinde sağ, taşında da sağ, gurrumum sağ, fikrim sağ, köşede var yakada sağ. O kelle boş vaat yok. Şu duyuşu başkada, dünyası başkada. Dünyası başkada. Ol başka ol okan alımları bilen ol ýazýa bolan türkmençe bolup durda. Tegan türkmen bolan mı? Mün 1974-nji ýyl. Saz we ýeke saz. 1974-nji ýyl. Men fortepian üçün konsert ýazaryn edim. O näme hakda bolarka? 1973-nji ýyl. Eýýän bir ýyl geçipdir. Men bolsa konserti ýazmandym. Baletden soň hökman ýazmaly. Hökman. Bir vakalny sekli var. Soňky döwürlerde dünýä şahirlerine yüzlenip uğradı bir tane vakal sekli ýazdy. Geýnäň sözünde ondan bir Japon çağlarynyň şol Hiroşima barada ýazdy. Şu zatlaryna serede otursan Türkmen değişli yeri yok ya Allah. Ola gene nemslen nemedi. Benim Japon şahirlerin söyledi. Olun, şonun Türkmen aydiya olun. Türkmençe bola ya. Türkmençe bola, şolum Türkmençe. Ya Yeseni'nin söylerine yazdı yatsak, vakal saklı. Koryam, şol eyyem odatlar ne hemen alamatın? Türkmenistan'ın arbiterinden çıkan adam Nurhal Mehmet diyen. Nurhal Mehmet, bugün Türkmen kampanyaları değil, o dünya bütün adamlar da yüzleniyor da. Bir var eken, bir yok eken. Äpet şäher var eken. Şol şäherde bäwül eken, gyzjaga ýaşar eken. Ulyn saçly inçe lirik saçsyz kelle goja fizik şol şäherde ýaşar eken. Ýene de dowmuduk çağa ýaşarmyş. Doğan alımların doğmuduk pikiri, aşıklan bağıttan gödü yaşarmış, gozo gaytalarmış, Hudaya şükürü. Bir var eken, son yok eken, äpet şäheri yok eken, köçelerde bäwül eken, şo jagaz gyýyz yok eken.
Ähli reklamasy elavın ne ondan, şäherden derek galmandyr ne mundan, ne ondan. Aslında hiç zatdan derek galmandyr. Bu ören tukat erteki. Bu tukat şum ertekini dinleyen, goja däl, çağanın pikirini bilýän. Ol ýandyr daýy bir erteki däl, men garşy çykamok, ahmal. Yönetiz düşünüm, bu ağır, bu kayın. Bu ulu hakikat bolonu üçin, ähli materiklan erteklerinin iň ağır, iň kayını bolmagy mümkin. Yılı Moskva'da halkara festivali geçirildi. Onun Japonlar geçirdiler. Festivalin adam Japonun ruhu dip adlandırdılar. Şu taýgam Nurhym Mamedowyň sazyny goşdular. Nurhym Mamedowyň 20-nji asyryň Japon şahyrynyň sözlerini Hiroşima ve Nagasaki şäheriniň çağalarynyň dinläp ýetişmedik aýdymlary diýip bir çykly bar. 30 minutlyk. Men bilen aýdymçy Gularan Baltaýewan çağırdylar. Ýerine ýetirmeli. Orkestr Moskwaň orkestri çykyş etmeliýerim. Bütün dünýä belli Moskvadaky Uly zal Çikovski adynaky konservatoriýanyň uly zalyna geçirildi. Şol çykly şu halkara festival goşmagyny Hamamedowyň bütün dünýäň kompoziteri diýip hasaplanýar. Seýleri sözleri Japonky bolsa-da, sady türkmenki bolup galýar.